Bir bölejik bulut geldi ýagmana, Ýagma bulut, ýagma ýaryň üstüne, Ýaryň üstüne. Eger bolsa ýürek Jyjyr! Eý, nätdiň? Gorkduňmy? Aý, sen maýagym baryny aldyň-laý, how. Eý, bary diýip, ozal sende zat barmy, how? Eý, men aňyrdan düýe gaýtdymka diýende üstüme-le. Gorkduňmy? Hawa, çalaja gorkarmy-aý? Gorkmadym. Begendim gaýtam. Eý, eý, düşür, aýdymjyk aýtýaňmy? Aýdymjyk däl, aýdym aýdyp otyryn-a. Eý, ýaňkyň seň aýdymmy? Hä? How, nirde aýdym oň, how? Aýdym diýip aýdyp otyryn-a men şuny. Eý, ýa aýdym saňa girmeli, ýa sen aýdyma girmeli, bir zat edip aýtmaly-la, how, ony-ow. Aý, aýdaryn-a, öwrenerin-ä barýança. Şeýlemi? Eý, onuňam nähili aýdym aýtýaň-eý, Ýagmy bulut, söwer ýaryň üstüne. Hawa. How, şu wagt bulut barmy-ow? Bulut? Hawa, bulut ýog-a. Ýokmy bulut? Ýok, bulut ýog-ow. Bulut gelmek üçin bar, ilki şemal turmaly. Ondan soň bulut gelmeli, ondan damjyklap başlamaly, onsoň ýagyş ýagýar-ow, pekge. Aý, şo zatlar bar-a. Hawa. Şol ýagsyn diýip aýtýan-da. Ýagsyn diýip aýtýaň. Eý, ol aýdym aýdyşyň bilen bar. Bu tomsuň güni-de, gyşyň günem ýagyş ýagmaz. Şeýlemi? Ýagar-la ýagar. Ýagar diýip aýtsam, ýagar, arkaýyn bol. Ýagarmyka? Hawa ýagar. Aý ýagar aý ýagyş ýagjaga meňzänok how. Hana ýana bulut gelip ugrada. Bulut gel Ehe. Eý bu dikdim aý. Howalaý. Ow ýaman çalt gelýäle how. Nire? Ýözem ýaman ýüz salyklaý. Hawa. Oho. Be be. Oho! Dikki kaka! How! Eý, bu näme ýaman ýüzüň salykly how? Ýüzüm salyk däldir, ýüzüm agrasdyrlaý. Hawa, ýüzüň agras hem salyk. Eý, näme ýaman çalt gaýdypsyň-la how, näme boldy? Aý, aý, Ependi aga-da how. How, Ependi aga näme üçin çagyrypdyr seni? Ependi agamy? Hawa. Ependi aga dagy obaň adamlary bilen guýy gazmana gitjek bolýar eken. Hä, guýy gazmana gitjek bolýarlar. Onsoň seni äkitmedilermi? Aý, guýa, guýy gazmana gitjek adamlar iki bölüp otyr alar, how. Nädip? Iki bölýä? Hawa, aý, daýaw güýçlüleň-ä bir ýana diýýä. Hä, güýçlüleň bir ýana. Kellesi akyllylaram bu ýana diýýä. Edepli akyllylar. Güýçlüler bir ýana, akylly, edepliler bir ýana. Hawa. Onnoň? O sen haýsy gapdala geçdiň? Men näme iki bölüneýinmi-ow? Onnoň bärik gaýtdym. Aý gidibersin diýdim giden. Hawa oňarpsyň gaýdyp oňarpsyň. Aý ýöne ýüzüň salyk bolnara. Eý dikki kaka şu wagt ýüregim ýarylaý. Gorkup gitdim o ynanmarsyň agam. Öýlemi? Hawa. Aý gorkman-ow menden ma meň şu ýaňky ýüzümi görse. Hawa. Aždarhalaram gorkýada. Hawa men ene şu adam gorkup dur. Aždar aždarhalar? Gorkýar men. Ýüzüm gorkýana meňzeýän. Oho. Hawa. Aý muň gördüňmi? Hawa. Gorkmadan gorkma. Aždarha näme aždarha barmy how? Nirde? Aždarhalar nirden gorkýar? Barmy näme? Ýok gerek şu obada aždarha görýän dälsiň. Ýok. Hiç aždarha görýäňmi? Ýok, men göremok. Gördüňmi aždarha? How dikki kaka obada düýbünden aždarha ýok how. Meň bolan ýerimde düýbünden aždarha bolmaz. Arkin bolaýgyn hiç gorkma. Bolmaz. Menden başga gorkunç zat bolmaz şu Arkin bolaýgyn. Men o intägim paý pa. Men intägem bar şu obaň oglanlary zady gorkmasyn diýip ýöne azajyk ýüzüm zadym açyp biraz sesimem inçeldip gürläýen-ow. Ýok. Sesim zadym da öň meň ýogyn-ow. Ýok, şu wagtam sesiň ýogyndan bir hili gorkunjyragam-ow agam. Şu adam gorkýan. Hawa, sesiň sesiň ýogyn. Meň aýarymda gorkma. Bor, bor, sen gorkma diýeňsoň gorkamok, bolmaz, gorkýan men. Ýok, gorkma. Hawa, sesiň ýogyn bir hili. Ýogyn gerek? Gürleşiň, hawa. Meň mydama şuň ýaly-ow sesim. Hawa. Intägem inçeldip gürleýän. Şeýlemi? Sesim ýaly-la özümem. Dogumlylygymam şoň ýaly. Kakam şeý diýerdi-ow. Şeýlemi? Ýumruk ýalkamam bar-a. Hawa. Oýnamana çykamda, şu obaň oglanlary gorkup çykýanok ekenler-ow. Bah, senden gorkusy Aý oglum diýýär onuň kakam, ejem dagy maňa. Gitjek kakamlaý. Hawa. Sen oglum diýýär, sesiň inçeldiräk gürläýsene, ýogsam obaň çagajyklary oýnamaga çykanok diýýär. Aý hawa, sesiň ýogyn bolsa, gorkunjam bolýar. Dogumlylygymam sesim ýaly-la. Hawa, hawa. Ýok, bildirýär, bildirýär. Sesim gorkunç. Ýok, sesiň ýogyn gorkunçdygy bildirýär. Aý, siz näme işiňiz berdi? Aý, biz näme otyrys-laý. Sen näme ýüzüň salyk? Hawa. Gorkma, inim, ýüzüň salyk bolma. Aýt! Ýok. Aýt no, aladaň bar, aýt maňa. Meňe aýt, aladaň bile paýlaşaly. Ýok, aladam ýok-laý. Ýüzüňde baýalyk göründi. Ýok, neme, bar aladam. Näme aladaň bar, how inim? Aýt-ow, şu agalaň ýanynda aýdyberin. Derdiň paýlaşsaň ýeňleýär diýlendir. Hawa, hawa. Aý, birini gowy görýän welin, alyp berenoklar-da şony. How, alyp berenoklar diýip özüň çaga dälmi entek, ullakan bolsaň alyp bererler-dä-ow. Hawa-la. Ulana entek sen. Ulandym, how agam. Ular munuň ulluk däl-a bu. Hawa. Waý, öň görseňiz meni. Hä? Daýaw eňinlik, iki metr boýum. Oýa? Hawa, soň şular ýaly boldum, Bu aşyk näme boldum. soňuň ýaly bolduň-ow? Aşyklyk etdiň muny. Hawa, aşyk boldum. Oňam doganlary bar-da öňünde. Hä? Olar öýli işikli bolmasa men ony alyp bilemok-da. Hawa. Hä, ýaňky gyzyň doganlary bar. Hawa. Hawa. Ana şony alada edip, alada edip, ine şular ýaly boldum. Näçe dogany bar? Näçe dogany bar? Dokuz dogany bar. Näçe? Dokuz? Dokuz. How. Näçede öýlenip? How öýlendimi, öýlenen barmy? Bar, bar, üç sanagy ýaňy bir. Ýaňy üç sanagy, ýene alty sanagy barmy? Alty sanagy bar daha. Beý, be, jüjür. Üç sanagynda iki metrden şuňa gelen bolsaň, ýene altyny öýerjek bolsaň sen tükenäýmeseň. Hawa. Şeýle bolaýarmykam-aý? Tükenerdiň. Gitjek-eý sen-eý, çaga. Ýöne inim, sen alada etme-how. Bolýa bol. Alada etme ony hiç. Agaň waka zat alada etme ony. Eý agam. Eý dogrudanam sesiň ýogyn ol bir hili owadanam gelişýär eý. Be, dogumlyam görünýäňmi? Dogumly batyr görünýäň agam. Intägem dogumly. Gorkuzýar özem. Aýu dikgi. Aw! Gelin sen çagyrýamy? Käbe nahar taýar. Anam meň naharym alada edýär gideýin men derrew biraz gelýän-aý. Dikgi kakyň gaty dogumly eken-aý, hä? Ýaman dogumly. Sesem inçeläýdim bir hili. Hawa. Eý, Hä? jüjür. Hä? Eý, seň habaryň barmy-ow? Nämeden? Ejeň seni öýerjek bolup ýör-ow. Menimi? Hawa, seni öýerjek bolýa. Onnoň meň-ä habarym ýok. Meň öz halaşýanym bar-da welin. Eý, jüjür jan, seň halaşýanyňy alyp berenok, ejeň öz halaýanyny alyp berýä. Eý, onsoňam sen ýumruk ýaly bolup-eý, nämäň öýlenjek bolup gyssanýaň entek sen? Çaga-how, kiçijik oglan-a. Çaga däl-ow, 35 ýaşadym men. Eý, senden öň men gezip ýörün-how. Eý, onsoňam bar-a, öýlenmek gowy däl-how, Jüjür jan. Şeýlemi? Ýaňy dik kakaň gördüň-ä? Hawa. Aý, ýok, sesden inçeltdi-de jyrdy. A senem ertesi gün şony ýalysyň-da-how. Ýa üýtgeşik borun öýdýäňmi? Näme indi öýlenme diýjek bolýaň? Öýlenjek bolup howlugyp ýatmasana-ow, Jüjür jan. Öýleneňsoňam Dikgi kakaň ýaly dogumly bolar ýörersiň da-ow. Aý, senem aýdýan-a, jüjürim. Näme boldy?